Terki vatan. Şiiral Nurmuradov. Däl göwnüm yörgideyli watana onna bize göz ýolla galanmar. Närli ýaryň ülkesine talanmar. Yola baktım, yola dost ýar görmedim. İle baktım, ile hossar görmedim. Göge baktım, gökden haray görmedim. Yere baktım, rahat saray görmedim. Gijelerimi öňürüp, seherler ağlap, elbendey arkama dutar bağlap, Pragyň diwanyn gysyp goltuma, zyňdym özüm musafirlik koltumna. Betbagyt kädini asyp bilimden, başyma alyp çykdym garyp ilimden. Ýat ýylleriň şemalyna döş berip, ajy ukylarda süýjü diş görüp, aýralyk käsesini 4 ýyllap içdim. Biyalaç, vatandan geçtim. Çünkü dine adı gallı vatanın, Türkmenistan ilen Bagtiyatanın. Erlerin, şiirlerin, pirlerin yurdi, bugün şagal, toğuşan, sıçan doğurdi. Keteki kerwenin düşenni yoli, demin alman aşan depeni qoli, atın kellesine torva atılan, toynuğuna keçe danlıp ötülen, yurt nädip pöçege çıkaydı birden, nädip yine dolly sitem jebirden. 37-nji ýyl başa düşdümi, ya döwlet başyna jellat geçdimi, buna tuta tutluk, ne basa baslyk, ýzyna atu, ekranna maslyk. Bu toprak üstünden kän düşman geçdi, isgenler, Teymurleň, Çengiz Han geçdi. Türkmen beýle güne düşmän herne, yurt bugün öwrüldi ulukan türme. Bugün müňden geçti dereksiz yeten, hine bakıp ürer acal yeten. Tilki, bütün dünya gülki, adam bir oturup oylansa ilki, beýle wejerralyk bolmazdy belki. Gel, kim oynap ýör biýüne halky? Mahtumlyň elini öpmedik Türkmen, göröglar diýdini etmedik Türkmen. Mertebeden ýok makalan gaçany, ya tutuş il bolup yurtdan göçeyli, ya bile çekeyli kamçyň awsyn, hem bile ağlayly ilin ağasyn. Gijeler möňürüp, seherler ağlap, elbendey arkama dutar bağlap, Pragyň diwanyn gysyp goltuguma, zyňyan ödüm näwelilik koltumna. Betbagyt kädini bilimden çözüp, ugrayan watana kısmata dödüp, gawsy öz ilimne geda bolaýyn, onan başarmasam peda bolaýyn. Eziz obam, sataşmasam bağışla, hassa enem, yetişmesem bağışla.